Alımlar köp ýyldan bäri adamlaryň ýaşap biljegi täze planetalar gözleýär. Ýaşaýyşyň bary olan planetalary tapsalar hem bu planetalar biziň dünýämizden has uzakda ýerleşýändigini aýdýarlar. Alymlar bu gözlegiň dowamında Güni gulgamyndaky planetalar barada gyzykly bir bildiriş aýtdylar. Planetalaryň sowuklygyny, yssylygyny, ýer çekiminiň güýjüni ölçäň alymlar planetalarda adamlaryň näçe wagt ýaşap biljekdigini hasaplady. Biz bu ýerlerde haçan ýyl ýaşap bilýäs? Gelin bunu videoda görelim. Gün planeta bolmasa da videomuzda gün bilen başlaýar. Bilsiňiz ýaly gündäki ýokary derejeli yssylyk güne ýakynlaşmamyza ruhsat bermeýär. Eger gidip bolsady adamyň ýaşaýyşy 1 sekunddan hem az bolardy. Merkur güne iň ýakyn planeta olan Merkuryň güne bakan ýüzi gaty ysy bolup, beýleki taraf bolsa sowukdur. Eger Merkur planetasyna gidip bolsady, bu ýerdäki gazlar sizi ýok etip biler. Ýa-da bir adamyň Merkurda ýaşaýyş wagty gemini saklap bilenine çenildir. Bu wagt ortaça 2 minut diýip aýdylýar. Venüs bu planeta Merkurdan hem has ysy bolup, gemiňizi saklap hem durup bilmeýäňiz. Eger gidip bolsady ýaşaýyş wagtyňyz 1-2 sekunda deň bolardy. Yer ýagny dünýä atmosferasy, sowuklygy, yssylygy we suwlugy bilen tapawutlanýan awadan dünýämiz adamyň ýaşaýyşy üçin esasy ýerdir. Özüňizi gowsy etip bilseňiz, yer ýüzünde ortaça 80 ýyl ýaşap bilýäňiz. Mars dünýäden soň ýaşaýyşyň bolup biljek yer bolan Mars dünýäden hem has sowukdur. Atmosferasynyň ýoguylygy ol ýeriň sowuklygyny basyp adam bedenine hiç ýyly täsir etdirmeýär. Emma sizi bu ýerden ýok etip biljek esasy zat zäherli gazlardyr. Demiňizi saklap beýleki planetalardan birazrak köp ýaşap bilmeňiz mümkin. Jupiter zäherli gazlaryň mekany bolan bu planetada aýak basar ýaly yer tapyp bolmaz. Sebäbi zäherli gazlar sizi planetanyň içine girmeňize ruhsat bermez. Egerde bu planeta gidip bolsady, ýaşaýyş wagtyňyz 1 sekunda deň bolardy. Saturn planetasynda da edil Jupiter planetasyndaky ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Zäherli gazlar we zäherli maddalar köp bolup, ol ýerdäki ýaşaýyş wagtyňyz 1 sekunda deň bolardy. Uranus we Neptun bu planetalary hiçem gidip bolmaz. Wayratinam gaty sowukdur. Ýagny bu planetalary pikir etmesek gowy bolar. Mehriban agdalarym, videom şundan ibaret. Eger videomu halasaňyz like basyp we kanalyma agza bolup jaňjyra açmagy ýatdan çykarmaň. Özüňize gowja seredin. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.